Hanondan esibe denen şeydi. Adur kitabım almandır. Bu kapının üstündeki ikilik sandı kim aslı? Bizden hiç basmadık olsun. Nereden geldik? Ay bu olsun da ya. Ay bu yer neydi? Bu yerde ben ne için kitap okuyayım? Arkamdan gelyenler ki ellerinde bıçak ve tayak var. Biz ne için düşüyoruz? Düşlerimizde bizim durmuşumuzda değişli sırlar olup biler mi? Düşlerimizi özümüz dolandırt bilersin. Düş, durlu tapgırları olan şol bir vatın özünde şekilli ve sesli hükümünde duyulyan var, duygu bütünlüğüdür. Zaman düşüncesi bolmayan düşler sekundlar içinde görülür ve hakiki dünyamızda zaman ile karşılaştırıp bilmez. Zamanın akyan tezligi aklımıza sığmayacak derecede tapağıtıdır bolin düşü neçe vat görüldüğümüzü bilmek mümkün değildir. Käwir kişiler düşü oyunmağa yakin görüldükler için onu yatlamak ihtimali yokurdur. Käwirler bolsa has üçün uqa gidenlerinde görüldükler için onu yatlap bilmezler. Çünkü düşleri oyunanımızdan 15 minut içinde yadımıza salıp bileriz. Ve gün içinde görün düşümüzün 10 ötürünü yadda saklap bileriz. Düşlerimizde uçup bileriz. Ummanlarda gezyen bir balık olup bileriz. Ya da Superman yani kahraman olup bileriz. Yani düşümüzde hemmedat olup bileriz. Ne için düş görüyäs diyen soruğa olsa şeýle jogap bermekçi. Bu ýagdaý käwir düşlerin näme maksadynyň barlygy soragyna ekilýär. Hiç kim bu ýagdaýa gönü ollukdan uran bir açıklama aydan däldir. Ýöne bu tema boýunça bir näçe teoriýalar bardyr. Käwir teoriýalara görä bu hadise diňe fiziologik tarapdan we düşlerin uklayan wagtymyz beynimiziň işçiňligini ýüze çykarýandygyny onanylýar. Olar üçin bir many ýokdur. Ýagny düşlerimiziň hakiki bir maksady ýokdur. Başka bir teoriýa psihologiýa tarapdan ele alınýar. Sigmund Freud'a görä düşler insanlaryň oýa wagtlary edip bilmedik zatlaryny etmäge kömek eder. Yani Freud içimizdeki hıcıwlarymyzyň açylmagyna kömek edýänligini aýdýar. Carol Jenk bolsa düşlerimiziň oýa wagtymyz eýe bolan pikirlerimiz bilen bir meňdeş bolandygyny ananar. Bu aýdan teoriýalaryň Victoria döwrüne orta atylandyr. Emma günümizde bir näçe psikolog düşlere değişli psikologiki we neurologiki bölümler arasında gurulan bir köprü teoriýasyna eýe çykýarlar. 1973-nji ýylda Alan Hobson we Robert McGarrel düşler beyninin tötenleyen elektrik gıcındırmalarının bir neticesidir hipotezasına ünsü cemleyer. Düşler yadımıza saklanyan tecrübelerimizin şekili bolanlığı öňe sürülýär. Şeýle-de bolsa bu tötenleyen elektrik impulsları ähli hekaýelere laýyk däldir. Ýöne bölekleýän şekillerden dören bir ýygyderlikdir. Düş görýän kişiniň beyni bu bölek şekilleri alar we olardan manily bir hekaýe döredir. Ukymy non-REM we REM diýilýän iki bölege bölünýär. REM rapid eye movement göz hereketi bolan. Non-REM bolsa göz hereketiniň bolmadygy bir ýagdaýdyr. Gözlerimizi ýymanmazda birinji bilen non-REM ukwatyny ýaşaýas. Non-REM 1, 2, 3, 4 ýagdaýyna çuňlaşýar. Ukymy çuňlaşdykça beynimiziň işçiňligi haýallaýar. Beynimiziň energiýa harjamasy azalar. Bu çuň uky koma diýip bilinýän bir ukudur. Anha bu non-REM biziň dinç almamyza sebäp bolan bir ukudur. Ukymyz ýerden açylan non-REM 1, 2, 3, 4 hökümine çuňlaşyp, ondan soňra 4, 3, 2, 1 diýip ýüzle ýagdaýa gelýär. Beynimizdäki energiýa ýagdaýy hem edil şolar ýaly azalar we artar. Her non-REMden soňra REM ýagdaýy bolar. Düşlerde REM wagtyny görýäris. Bu aýlaw ýerden açylan ortaça 5 tapar gaýtalanar. REM wagtyny oýandyrylan insanlar düş görenliklerini aýdýarka, non-REM wagtyny oýandyrylan insanlar bolsa düş görmänliklerini aýdýarlar.
REM uykusu wagtynda bütün myşsalarymyz ısmaz ýagdaýdadyr. Egerde böyle bolmasa da düşleri fizik taýdan hem ýaşardyk. Pikir etseňiz de düşüňizde bir bilen urşýarmyz. Bedeniniz hem düşüňizdäki hereketler fizik taýdan ýerine ýetirýär. Gaty, gorkunç rüýadaý bolardy. Sizin hem uykuda wagty gezýän tanışlaryňyz barmy? Bu kişiler näme üçin uykuda wagty gezýärler? Bu ýagdaý bir uyku bozulmasydyr. Uyku wagtynda gezýänler pes, aň düşünje ýagdaýyna garamazdan ýuwaş tolkun uykusy wagtyndan sebeplenýän we köplenç açyk dünýämizde, ýagny oýa wagtymyz edýän zatlarymyz edýär. Ýagny REM uyku wagtynda bolup geçýän bir näsazlykdyr. Ýaşlar REM uykusynyň 80 ötürümli, çağalar 50 ötürümli, garralar bolsa 20 ötürümli düş görüp geçirýärler. Düş görýän wagtymyz beynimizde näme bolýar? Uyka, ýani non-REM'e girenmizde beynimizde kislorod, şeker sarp ediciligi azalar. REM uyku wagtynda bolsa tersinedir. Düş görýän wagtymyz beynimizdäki kislorod we şeker sarp ediciligi köpdür we beynimiz işçeňdir. Gündelik durmuşymyzdaky ýaly işler. Emma düşlerde beynimiziň bilip edýän bölegi, ýani prefrontal korteks işlemez. Bu sebäpden düşlerimizde ahlak, ceza, sosial ýagdaýlar düzeltgen düzgünleri ýokdur. Düşlerimizde beynimiziň amigdala diýip adlandyrylýan bölegi has işçeňdir. Amigdala başta gorku bolmak bilen duýgularyň barlygyndan jogapkardyr. Size şu ýerde aýtmak isleýän zadym bar. Düşlerinizi başkasyna gürrüm berme. Bir düş depter tutup ýazym. Bu siziň düşleriňiziň gaty erkana ýagdaýda hereket etmegine kömek eder. Düş diňe gören kişiniň özü bilen bolan sevişini gutarmak we anam duýgusyny döretmek üçin öz işsesimizdir. Gözleşde bolanlygymyz üçin hemme wagt daşardan almak isläris. Ýöne içimiz bize hem soraýar hem de jogabyny berýär. Ýöne gynansak da biz onu dinlämizok. Hemmeleriň beyni bir meňde işlemeýär. Bu aýtjak zatlarym kişiden kişe ýütkap biler. Duýgu sistemasy içinde kimler gündelik durmuşda, kimler geçmişte, kimler bolsa gelecekde ýaşar. Sistemaňyzdaky duýgu haýsysy bilen baglanşan bolsa, oňa değişli bir habar görüp bilersiňiz. Bir näçe düş toparlary bardyr. Emma şu ýerde bilmeli zadymyz bar. Düşler erwet zat görkezmez. Käwatlar gara wasallygyny aýdýas. Ol gara basma däldir. Çünkü düşler hakikatdan uzak bolan wakalary derňemediler we näme mana gelelligi şeýle ortağa çykýandyr. Geçmiş bilen gelecek arasyndaky hemme zady bilýän aşaky beyni bu yer kişiniň düşünüp biljek dilinde bir sembol dil döredir we onu senaryolaşdyrar. İçki aňyňyz bolsa onu size full HD karşıtwasy bilen düş hökmüne görkezler. Ýagny biziň düşünüp biljek dilimizde hödürlemäsi inanşar. Gelelim asıl sorumuza. Düşlerimizi özümüz kontrol edip, özümüz dolandyryp bilersmi? Dreaming jurnalında paylaşılan bir makalada geçmiş bir barlagy görä bilip düş görmek öwrenip bileriz. Ýagny düşi her islen wagtymyz görüp, her islen wagtymyz görmän bileriz. Doktor Aspira görä ömrümizin 6 ýylyny düş görüp geçirýäs. Egerde düşimizi dolandyryp bilsek, onda bu sarp edilen wagty peýdaly ulanyp bileriz. Düş görýän bolsak we düşde wagtymyz düş görýänligimizi bilýän bolsak, onda munyň peýdasy bolup biler. Meselem, fobiýalary bejermek, döredijilikli mesele çözmek we başga da bir näçe mümkinçilikler üçin düşlerimizi kontrol edenimizde ortağa çykar. Düşlerimizi nädip dolandyryp bileriz? Muny bolsa 2 maddada aýdyp bereýin. Myld 5 saatlyk uykudan soňra oýanmagy we ondan soňra uklamadan öň düş görelligimizi ýatlamagy ösdürýän bir usullar. Bir soňraky düş görenimde düş görýärni özüňizde lucid düşi hyýal edýärsiňiz. 5 saatlyk uykudan soňra oýanmagy we ondan soňra ünsüňizde täzeden uyka bermezden öň 20 sekundonça şekiller, sesli we fizik duýgulary bermeňizi isleýän bir usul bolan SSIL. Bu usul habarlaryk meditasiýasyna meňzeýär. Ýöne gaýta-gaýta ünsüňizi jemlemeňizi isleýän bir usullar. Size durmuşyňyzda bolan bir hadisany aýdyp bereýin. Bir düş göreningizde onuň gutarmagyny islemediňiz bolandyr. Egerde bolan bolsa, onda siz düş görýänligingizden habarly bolansyňyz. Ýani lucid düşi başyňyzdan geçirelliňiz bolýar. İnsanlaryň ýarysy durmuşynda iň azyndan bir sapar, her 5 insandan biri aýda bir sapar bu hadisany ýaşaýandyr.
Biz düşlerimizde ulalarız. Bütün ulu insanlar etmek, yetmek isteyen zatlarının düşünü gören insanlardır. Käbirlerimiz düşlerimizi öldürür. Käbirlerimiz olsa onu gorar. Sonunda güneşin ýatlygy we ışık özüni şemmamat görkezler.